Потеря Армении – вот это гигантская проблема. Проблемы в нашей Азии, Средней Азии, Центральной Азии, как ее называют, вот это для нас может быть гигантской проблемой. И мы должны очень четко сформулировать наши цели и задачи. И мы должны объяснить. Игры кончились. Плевать на международные права, международный порядок. Если нам для нашей национальной безопасности необходимо было начать СВО на территории Украины, почему, исходя из тех же самых соображений, мы не можем начинать СВО и в других точках нашей зоны влияния? Может быть, нам необходимо сформулировать нашу национальную доктрину и четко сказать, какова наша зона влияния. И все будет понятно. Öz pursatymy bekleýärdim. Hawa, bir watandaş, bir ýurtdaş bolup, dil bu meseläni dile almak meniň üçin bir pursat. Hawa, köpden bäri garaşýan pursatym. Bunu bu Kremliniň sözcüsine, birem şu mil problemasy, meselesi millet, toprak bolmaýan goşa dyrnak içindäki hökümete, hawa, jenaýatçy topara, şo Kremliniň goly, Türkmenistanda goly bolan hökümete we onuň ýallakylaryna, aktiwist sumak boktiwistlere, hawa, ýurt, millet derdi bolmaýan, hawa, bu meseleye agzyny açyp bilmeýän hemmesine degişli. Azrak taryha degineýin. Hawa. 1879-njy ýylda 6-7 müň agyr asker bilen geldiňiz. Hawa. Gördüňiz, 400-500 müň türkmen içinde çagalar we garrylar bilen birlikde 400-500 müň rahat oturan halkyň üstüne çozduňyz, başa barmady. Hawa, alyp bilmän, hawa, rezil bolup, hawa, yzyňyza döndüňiz. Ondan soň 12 müň, 13 müň esger bilen gelip, hawa, çagalar demän, garry demän gyrdyňyz. Hawa. Bu bu Kremliniň sözcüsi, sözcüsiniň aýdýan sözleri, ses çykaryp bilmeýänler hemmäňize degişli. Hawa, gyrdyňyz. 1881-nji ýylda gyrdyňyz. Dogry dälmi? Indi biziň türk dilinde aýdanymyzda rewanş, türkmençe aýdanymyzda gaty agyr bolýar. O türkmen sözüni ulanmaýyn. Halkymyzyň 50% prosendi Türkiýä gelip gideni üçin bilýändir. Hawa, rewanş diýmek näme diýmek? Hawa, bir öňki garşylaşmada ýeňilen, hawa, indi gezek garşylaşmasy. Hawa, şo jenaýatçy hökümet size ýüzlenýän, hawa, bokdistler size ýüzlenýän, hawa, Kremliniň sözcüsi saňa-da ýüzlenýän bir ýurtdaş bolup, biziň rewanşymyz bar, hawa, täze Türkmenistan gurulandan, gurulandan soň, hawa, ýurduň içindäki bolsun, daşyndaky bolsun, hemmäňiz, hawa, buýruň açyk meýdan, gelip bilersiňiz. Geliň, hany öňki ýaly rezil bolup, ýeriň aşagyna sokmarysmy? Hawa. Aýtjaklarym şulardan ybarat. Sag boluň söz bereniňize.